Aşgabatda subsidiýerlenen önümleriň satygy janlandy. Şäheriň käbir ýerlerinde köçede birnäçe adyk önüminen ibaret paýok satylýar. Bu aralykda ýaşaýjylaryň öýlerine ady geltmek üçin sanawlar düzülýär. Dükanlarda subsidiýerlenen önümleriň satygy besedildi. Bu ýagdaý Aşgabatyň 140 ýyllygynyň bellenmegine gabat geldi. Aşgabatda adyk önümlerini ýaşaýjylaryň öýlerine eltip bermek işi guraldy. Habarçylar adyk paýlarynyň 12-nji maýda ýerden 11-nji etrapsydaky ýaşaýyş jaýlaryna gowşurylandygyny habar berdi. Adyk bir gün öň düzülen sanawlara görä eltilip berilýär. Bir maşgala berilýän paýok 2 kilogram 200 gramlyk towuk butlaryndan, bir çüýş ötümlük ýagyndan 1 kilogram şekerden düzülýär. Olaryň gapdalyndan 2 kilogram tübi ýüklenýär. Bahasy 100-110 manatlyk paýogyň 27 ýa-da 37 manady ýüklenýän harydyň narhyndan düzülýär. Habarçylaryň bilýşi ýaly indiki paýogyň haçan getiriljekdigi barada sorulanda munyň bir hepdeden bolup biljektigi ýöne anyk bilmeýänligi aýdylýar. Bu aralykda şäheriň käbir ýerlerinde subsidiýerlenen önümler köçede satylýar. Hususan da 10-njy maýda Howdanda, 11-nji maýda akşam şeker dukanynyň golaýynda Akýol bazarynyň gapdalynda öňünden düzülen sanawlary laýyklykda we pasport görkezlenden soň awtologlardan subsidiýerlenen önümler satyldy. 2 towuk ayagyndan, bir çüýş ötümlük ýagyndan we 1 kilogram şekerden ibaret paý üstüne başga bir haryt ýüklenmezden satylypdyr. Şol bir wagtyň özünde de döwlet dukanlarynda subsidiýerlenen önümleriň satygy besedildi. Habarçylaryň sözlerine görä 10-njy maýda ýerden 11-nji etrapçydaky Gündogor bazarynda subsidiýerlenen önümleriň şu günden satylmajakdygy habar berilipdir. Satyjylar önümleriň ýaşaýjylara zerur resminamalara, hususan da pasportlara we bellenen dukanlarda hasaba alınmagyna esaslanyp öýlerine eltiljekdigi aýdylypdyr. 30-njy, 9-njy we 11-nji etrapçylardaky satyjylar sanaw düzmek üçin eýem öýme-öý aýlanyp başlapdyr. Habarçylar esasan jaý eýetiniň ýazga alınýandygyny anykladylar. Eger bir adam bir ýerde hasaba alynan ýöne başga bir ýerde ýaşaýan bolsa, onda adyk paýyny diňe bellige alynan ýerinde alyp bilýär. Emma dukanlaryň köpüsi alyjylary hasaba almaýarlar we jaý administrasiýalarynyň sanawlaryna garaşýarlar. Käbir ýagdaýlarda ýaşaýjylar dukanlara telefon arkaly jaň edýärler, maşgalada näçe adamyň bardygyny habar berýärler. Käbir ýagdaýlarda olardan jaý dolandyryş edaratyndan maşgalanyň düzüminiň subutnamalary talap edilýär. Häzirki düzgünleriň näçe wagtlap dowam etjekdigini, mundan beýlek azyk önümlerini satmak üçin nähili düzgünleriň ulanyljakdygyny we subsidiýerlenen önümleriň gapdalyndan nähili harytlaryň ýüklenjekdigini anyklap bolmady. Adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen ygtybarly çeşmeler subsidiýerlenen önümleri satmagyň häzirki düzgünleriniň wagtlaryň çäre bolup Aşgabatyň 140 ýyllygy münasibetli amal aşyrylýandygyny öňe sürýärler. Söwda ministrliginiň dukan işgärlerine nowatlaryň döremezligi üçin adyk önümlerini öýlerine eltip bermegi buýranlygyny aýdýarlar. Şu nerden alyjylar jemgyýetinde ýygnak geçirildi. Onda ähli dukan ýolbaşçylaryna işlerini dowam etdirmek isleseler dukanlaryň töwereginde adamlaryň ýygnalmaly däldi barada duýduruş berdiler diýip çeşmelerimiziň biri aýtdy. Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň Söwda ministrliginden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Şol aralykda habarçylar dukanlaryň daş töwereginde polisiýanyň gözegçiliginiň ýokarlanandygyny aýdýarlar. Polisiýa adamlaryň dukanlaryň ýanyna barmagyna we nowata durmazlygyna gözegçilik edýär. Adyk dukanlarynyň daşyndaky uly nowatlar şäheriň gündäki durmuşynyň aýrylmaz bir bölegine öwrildi. Iýmet satylmaýan hem bolsa her gün ýüzlerçe adam ýapyk dukanlaryň daşynda nowata durýarlar we esasy adyk önümleriniň satylmagyny tama edip uzak wagtlap garaşýarlar. Soňky aýlarda çörek, un, ýumurtka we ösümlik ýagy ýaly adyk önümleriniň yetmezçiligi esli güýçlendi. Ýurdun häkimetleri kriziň bardygyny resmi taýdan boyun almaýarlar, emma nowatlaryň öňüni almak üçin ilata batyş görkezýärler. Adyk nowatlaryna soňky basyşlar prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň nowatlar prezidentiň awraýyny bozýar diýip eden çykyşyndan soň başlandy. Aşgabatyň häkimetleri paýtagtyň düýbüniň tutulmagynyň ýyl dönümini bellemek üçin taýýarlyk gördüler. Aşgabatyň 140 ýyllygy münasibetli 10-njy we 25-nji maý aralygynda awtolog gatnawyna çäklendirmeler girdildi. Hususy ulaglaryň hereketi gadagan edildi. Polisiýanyň gözegçiligi güýçlendirildi. Ýollarda täze bellikler çekildi. Jemaat işgärleri paýtagty ýygydirly syrıp süpürýärler we timarlaýarlar.